Soňra himiýany okutmaň usuliyetini kämilleşdirmekde innowasion tehnologiýalaryň ornatdy halkara ilmi amal maslahatynyň açylyş dabrasy geçirildi. Oňa Russiýa Federasiýasyndan, Italiýadan, Ýaponiýadan, Hytaý Halk Respublikasyndan, Eran Islam Respublikasyndan, Gazagystan, Azerbaýjan, Özbegistan respublikalaryndan we Türkmenistanyň professor muallimler hemde alimler gatnaşdylar. Ýokary bilim ulgamyny tebi we takyk bilimleriniň şol sany himiýany okutmaň usuliyetiniň kädirki zaman talaplaryna laýyk gelýän derejede ýola goýulmagy bu urda ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagynyň hemde bilim, ilim, önümçülük ara baglanşygynyň döwrüp ösdürilmeginiň möhüm şertde we şeýle möhüm meseleleriň çözgütleriň işlenip dirilmegini, olaryň durmuşy ornaşdyrylmagyny türkmen we daşary ýurt alimleriniň taýlalarynyň birleşdirilmeginden, özara tejribe alşmakdan hemde bilelikde ilmi barlyk işlerini alyp barmagy hasam ösdürmekden ibaret gaýdyrly. Halkara ilmi amal maslahatynyň işi himiýany okutmaň innowasion usullary, himiýa ilmini ösdürmekde innovasiýa tehnologiýalarynyň ornatly bölümleriň ikisini alınıp barlar. Halkara ilmi amal maslahat bilen ordaş matumladanaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň eýwanyny kitaplaryň hemde himiýa ilminiň hemde tehnologiýalaryň ötüşi, Ahryman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri atly köp tomlyk ilim ensiklopedik işi bilen baglanşykly gymmatlyklaryň guralan sergisi aýratyn ähmiýetli boldy.